Yepliyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 10-njy sentýabry hepdeniň penşenbe güni. Habarlar gün bölüminde Praga'daki studiyadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda günbatar resmiýetleri ortaýatyň Siriýada harby taýdan ornaşmagynyň möçberini ýaýwanlandyrýanlygyny görkezýän maglumatlara aladalanma bildirýärler. Türkmenbaşy şäherinde ýaşullar maslahaty geçirilýär. 1990-njy ýyldan bäri döwlet başlykany tarapyndan dolandyrylýan bu organ döredilende nähili maksatlar göz öňünde tutulupdy. Halk köpçüligine olaýlamak, halkyň arkykaýatyny dinlemek, onu öz ýerine çözmek ýaly talaplar bar. Türkmenistanda derini ýöňe maldarçylardan satyn almak boýunça resmi düzgünüň bolmagyna garamazdan bu çyg malyň hyrydarsyz galýanlygy aýdylýar. Goýundaryň bakan ýerlerini taslak aýtýarlar, gyrkansaňlar ýöňüni. Deremken, olum alnanok, hiçlarda gitsenok. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçerit. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Birleşen Ştatlaryň Kongresiniň Respublikan liderleri İran babatyndaky ýalaşyk boýunça 9-njy sentýabrda tesberişlik geçirmek planyny ýalaşyga çürtkesi garşy çykyş edýän konserwativ kanun çykarjylaryň basaş astynda üýtgedenligini aýdýarlar. Şu hepde Senatda maslahat edilşi ýaly makullanmazlyk baradaky rezolýusiýa boýunça tesbermegiň ýerine Kongres 10-njy sentýabrdan başlap ýalaşyk boýunça 3 sany tesberişlik geçirer. Bu üýtgeşiklik konserwatorlaryň meselede üstün çykmak üçin wagt tutmak strategiýasyna erýänligini görkezýär. Olar aktamyň ýalaşyk barada Kongresiň garamagyna dogry informasiýany bermek boýunça borjuny ýerine ýetirmänligini aýdýarlar we Obamanyň Iranyň hem Birleşen Milletler Guramasynyň atom energiýasy boýunça halkara agentliginiň arasynda gözegçilik barada gelinen ýalaşyň gizliň taraplary barada dogry maglumat bermänligini belliýärler. Birleşen Milletler Guramasynyň agentligi ýalaşyň käbir taraplarynyň haýraty ähmiýete eýdigini we Iranyň hem dünýä liderleriniň arasynda ýalaşylyşyna görä Kongresa dogry mälim edilip bilinmeýänligini aýtdy. İranlıların aglaby köpüsi öz ýurdunyň we dünýäniň täsirli ýurtlarynyň arasynda gelinen ýadro ulalaşygyny goldaýarlar. Emma munyň belli bir derejede olaryň Irana garşy sanksiýalaryň derhal ýatyryljagyna ynanjy bilen baglydygy 9-njy sentýabrda çap edilen pikir sorulşyň netijesinde aýdylýar. Maryland Üniversitetiniň we Iran Folkom nesriniň 1000 İranlylaryň arasynda geçiren pikir sorulşygynyň netijesinde ulalaşygy goldaýanlaryň 76% ulalaşygyň ýurdu üzgünlükden çykarjagyna we Iranyň ýadro programmasyna halkara gözegçiliginiň dikeldiljeğine ynanýar. Emma Birleşen Ştatlar we beýleki täsirli döwletler Iranyň ýadro programmasyna degişli sanksiýalar ýatyrmak barada ulalaşypdy. NATO we Birleşen Ştatlar ortaýatyň Siriýada harby aktivliginiň artyrylmagy baradaky maglumatlar bilen baglylykda aladalanma bildirýärler. NATO'nyň baş sekretary general Jens Stoltenberg 9-njy sentýabrda Pragada eden çykyşynda eger maglumatlar tasdiklansa ortaýatyň goşulşmagy konfliktiň çözgüdüne goşant goşmaz diýdi. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry ortaýatly gardaşy Sergey Lavrowy bildirilýän aladalanmalary barada maglumat bermäge çağırdy. Ortaýatyň daşary işler ministrligi Lavrowyň Siriýanyň bölügini basyp alan terrorçy toparlara birleşdirilen jogabyň berilmeginiň ähmiýetini nykdanlygyny habar berdi. Ýaponiýanyň demirgazyk gündogorunda güýçli ýagyşlaryň netijesinde steriň we ýer süýşmesiniň göremegi zerarly 100 000den gowrak adam öz öýlerini terk etdiki uňlap dowam eden güýçli ýagyşdan soň 10-njy sentýabrda Kinugawa deriýasynyň kenarlary opuldy we Tokiodan demirgazyk tarapda ýerleşýän Joso şäherine güýçli sel geldi. Adyndan 7 adam ýetirim boldy we 17 adam yaralandy. Ýaponiýanyň premier ministri Shinzo Abe ýonyň öňgörli we şedilmedik derejede güýçli ýagyşa duçar boljagynyň töwekkülçiligi bar. Hökümet adamlaryň howpsuzlygyny üçin etmek hem betbagtçylygyň öňüni almak boýunça elinden gelenini eder diýdi. 今後も地域が経験したことがないような大雨が降り続く Ýagyş Ýaponiýanyň merkezinden geçip 15 adamyň yaralanmagyna sebäp bolan Etau tropiki tupanyň ýa-ni ýagyp başlapdy.
Türkmenbaşy şäherinde ýaşullar maslahaty öz işine başlady. Maslahatyň gün tertibinde 2016-njy ýylda ýurdun ötüşine we amala aşyrylýan reformalaryň batlandyrylmagyna degişli meseleleriň durýanlygy habar agentlikleriniň maglumatlarynda aýdylýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýolbaşçylygyndaky maslahat berici organy bolan ýaşullar maslahatyna ýurdun her 5 vilayatynyň we Aşgabatdan jemi 600 wekil gatnaşýar. Gurbanguly Berdimuhammedowyň teklibi boýunça maslahatlar ýylda adyndan bir gedek geçirilýär. Ilkinji ýaşullar maslahaty 1990-njy ýylda Aşgabatda geçirilipdi. Alimler gün Orta Afrikanyň dağ gowaklarynda adama meňzeş jandaryň täze bir görnüşini tapandyklaryny aýdýarlar. Johannesburgyň Universitetiniň alimlerining 10 sentýabrda aýtmaklaryna görä Homo naledi diýilip ad berilen janly häzirki we odalky döwürleriň alamatlaryny ödünne jemleýär. Onuň beýni çanagynyň mundan 4 we 2 million ýyl mundan odal ýaşan irki adamlara mahsus. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň we tagadyň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ortiýetli etkerleriň we olaryň garyndaşlarynyň sosial mediada we internet forumlarda galdyrýan maglumatlary Moskwanyň Siriýada harby taýdan ornaşmagynyň meşhurny ýaýbanlandyrýanlygyny görkezýär. Günbatar resmiýetler bolsa bu ýagdaýyň uruşdan weýran bolan ýurdy hasam durnuksuzlandyryp biljekdigini duýdurýarlar. Kerdeşim Sahranyň berjek maglumatlaryny dinläli. Ýakynda ortiýetli eskeriň aýaldygyny aýdýan aýal täzelikde ene bolan ýa-da ene bolmagy garaşanlar üçin niýetlenen internet blogundaky forumda çykyş edip, öz adamsynyň ýaňy ýakynda Russiýanyň Gara deňiz flotunda wezipe bellenmegi bilen bagly aladalaryny beýan edýär. Edil häzir olar uzak wagtlyk sapar bilen Siriýa tarap barýarlar. Hawa, men ol ýeriniň ören hopludygyny bilýärin. Ýöne men hiç sady çödemok we hiç kim menden onuň şol ýere gitmegini isläp hem soranok diýip Yulia atly şahys rus dilinde ýadan teswirini öz adamsy we onuň esker dostlary barada ýazypdyr. Şol ortiýetli eserleriň Siriýa sapar etmegi adaty bolmadyk bir zat däl. Sebäbi Russiýa Siriýanyň Orta Ýer deňizindäki Tartus portuny ençeme ýyl bäri gollap gelýär we prezident Başar al-Asadyň hökümetini ýaraglar bilen üpjün edýär. Emma Yuliýanyň 2 sentýabrda çap eden maglumaty Russiýanyň Siriýada harby taýdan hereket edýänligi baradaky maglumatlaryň artan mahalyna gawat geldi. Bu maglumatlar hem günwatar hökümetleriniň arasynda Moskwanyň Asadyň hökümete garşy ýaraglylary we islamçy söwüşçülere garşy alyp barýan urşuna goşulşmak ähtimallygy barada aladalaryň döremegine sebäp boldy. Yuliýanyň çap eden bu maglumaty ortiýetli bloger Ruslan Lewiýewiň we onuň kärdeşleriniň gözüne ýyly. Lewiýew we onuň kärdeşleri sosial ulumlarynaky deliller esasında Yuliýanyň ortiýetli harby gullukçy Yuri Artamanowyň aýaldygyny aýdýarlar. Olar Yuliýa bilen aratnaşaga geçmek we onuň adamsynyň aýdylşyna görä täze ýere işe ýerleşdirilmegi barada has jikmejik maglumat almak üçin gürüň edilen internet blogunda täze hasabat çýarlar. Yulia Lewiýewiň we onuň kärdeşleriniň ýazan hatyna şeýle jogap berýär. Olary islenlik zady aýan etmek gadagan edilýär. Ýöne bu zatlara garamadan olar aerodroma ýa-da aeroporta garawullyk etmek üçin sapar edýärler. Ol munyň uruş missiýasydygyny aýtdy diýär. Bu hatlar babyblog.ru-da ýazyldy. Emma häzirki wagtda podulan bu maglumatlar ortiýetli harby gullukçylaryň we olaryň dogan garyndaşlarynyň soňky döwürde eserleriň Siriýa gidýändigi barada ýazan ençeme mysalyndan diňe biri. Bu mysala Russiýanyň uruş gidýän ýurtlarda öz hereketini artdyrýandygynyň alamaty hökmünde aralýar. Lewiýew we onuň topary sosial ulumlarda çap edilen bu maglumatlary 5 sentýabrda köpçülige ýetirdiler. Bu blog 9 sentýabrda Russiýanyň Daşary işler ministrliginiň ortiýetli harby ekspertleriň Siriýadadygyny boyun almagyndan 4 gün öň çap edilipdi. Ministrligiň medpuat wekili Mariya Zakharowa bu ekspertleriň Russiýanyň ýaraglaryny Asadyň hökümetine gowşurýan işgärler bilen birlikde Siriýa gidendigini aýtdy. Moskwa özüniň bu çäreleriniň terrorizme garşy görüşmek bilen baglanşyklydygyny aýdýar. Kreml Birleşen Ştatlar we onuň ýarandary Islam döwleti atly ýaragly topary basyp ýatyrmak isleýän bolsa, onular Asady häkimetden aýyrmaga synanşmaly däl, onuň bilen hyzmatdaşlyk etmeli diýär. Döwlet departamentiniň medpuat wekili John Kirby 9 sentýabrda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry öz ortiýetli kärdeşi Sergey Lavrowa eger Siriýada Russiýanyň harby
işçenligi barada çıkan maglumatlar dogry bolsa, onu bu has köp ýowudlyklaryň bolmagyna getirer we gowluga ýardym bermez diýendigini aýtdy. Şeýle-de 9-njy sentýabrda Aktamyň medpuat wekili Erik Schulz hem Washingtonyň gürrüň edilen maglumatlar dogrusynda ýiti alady edýändigini aýtdy. Kardeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosy Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk radiosy bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliýär Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenbaşy şäheriniň awada etrafynda ýaşullar maslahaty geçirilýär. Oňa ýurdun her 5 vilayatyndan we Aşgabatdan jemi 600 wekil gatnaşýar. Maslahatyň gün tertibinde 2016-njy ýylda ýurdun ötüşine we amalaşyrylan reformalaryň batlandyrylmagyna degişli meseleleriň durýanlygy habar agentlikleriniň maglumatlarynda edilýär. Şeýle-de maslahatda ýurdun esasy girdejisi bolan Newet gazyň dünýäde narxlar petilmegi bilen bagly şertlerdäki ykdysady ösüşine üns beriljegi aýdyldy. Gurbanguly Berdimuhammedowyň teklibi boýunça maslahatlar häzir ýylda azyndan bir gezek geçirilýär. Resmi maglumatlary görä prezidentiň ýolbaşçylygyndaky ýaşullar maslahat berici organ bolup, onuň öňünde türkmen jemgyýetinde adatça uly hormaty bolan ýaşullaryň awry bilen Türkmenistanyň häkimetleriniň döwlet siýasatyny goldamak maksady goýulýar. Ýaşullar maslahaty ilkinji gezek 1990-njy ýylda Aşgabatda geçirilipdi. Asliýetinde şeýle organ näme maksatly döredilipdi? Biz bu sowaly irki maslahatlara gatnaşan ýazyjy Amanmurat Bugaýewa berdik. Amanmurat agy bilen kardeşim Muhammed Tahiryň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanmurat aga, öň halk maslahaty häzirem ýaşullar maslahaty diýilýän bu guramanyň mejlisine gatnaşan adam hökmünde. Bu guramanyň döredilmeginiň maksady näme dilki başda? Bu gurama Gorbaçowyň üýtgedip gurmak siýasaty bilen baglanykda döredilen gurama. Ma'lum bolýar Gorbaçowyň döwlet başynda bolan öwründe öňkü partiýa bürokratiýasyndan ýüze urup halk köpçüligine golaýlamak, halkyň arşykaýatyny dinlemek, onu öz ýerine çözmek ýaly talaplar vardy. Bir Moskwadan, Gyzyl paýtagtdan edilen talapdy. Şol talabın Türkmenistan'a ähli wagtda ýerine ýetirilmese-de ýerine ýetirilýän pursatlar bolýardy. Amamada onda bir ýanky sizin aýdyşyňyzdan çyn tutulsa, bu halka ýakynlaşmak üçin döredilən bir gurama bolsa, bu maksat başa bardymy soňky ýyllaryň dowamında? Halka ýakynlaşmak diýilen zat şu guramaň baş borçy bolsa-da döredilen wagtdan on halk maslahaty döwründe, ýaşullyk maslahaty döwründe şu maksadyň dolu amal edilen wagt ýok. Sebäbi şu halk maslahatyna da häzirki ýaşullar maslahatyna da halkyň erkisligi öňe çykan ok. O ýerde dogrudan çykyş edýän ýaşulym kan bolmanyny her vilayetden bir ýaşul çykyş edýärdi halk maslahatyna da häzirem ýa-da wezipeli adamlar çykyş edýärdiler. Ýöne şolar döwlet siýasatyny mahabatlandyrýardylar ýa-da häzirem mahabatlandyrýarlar. Halkyň agyrly wawalar hakynda gurrun edilen ok bir guramanyň baş borcu hökmünde häzir bir zat öňe çykdy. Döwlet siýasatyna amal edilýän zatlary halkyň adyndan, ýaşullaryň adyndan amal etmek Kur'an-ı uğurlu, ýaşullar maslahaty, öňkü halk maslahaty, bir döwlet siýasatynyň Kur'an, siýasy Kur'an-ı uğurlu. Amanmadagy şol ýanky ilk başdaky maksat halka ýakynlaşmak üçin diýilen gözüňde tutulan maksat şoňa bir finansyk bir edildimi? Şoňa belli bir derejede käbir finansyklar, ýetdik finansyklar boldy. Meselem Türkmenistanda 90-njy ýyllaryň başynda garaşdyrylan ilkinji ýyllary her owada ketkudalar geňeşini öretmek diýilen zat mesele orta çykaryldy.
şolum halk maslahat edilenine ähli kişi el sarpdy şunu gatgowa terova öz ýaşulary hyzmat etmeli. Ýöne Ýekata adam Daşow vilayatynyň şol wagtdy häkimi Sapargelli Motaýew çykyş edip aýtdy, eger ýaşullaryň bir köni edem gylmy erýäni häzir barmy ýa-da hemme kişi özüniň şahsy bähwidini gözüňde tutýarmy? Şunu öňürtür ýylyçynda öwrenmän döresde hormatly prezidentimiz bizim bir suwmyz, bir arzuwlarymyz başa barmaz diýip açdan çykyş etdi. Şol Ýekata adam şolum bar bir şol yaranjylaryň döwlet siýasatyny götürýärlerin karşı neden çıkışları ise näme üçin öňe sürülen gowladyň ýüzüni ýan diýen ýaly gurrunlar bilen şol çıkışın Motaýewiň yaranjylaryň çıkışynyň arasynda ýitip gitdi. Men başga bir halk bähwitli aýdylan zarly çıkışy men ýadyma düşenok ýogum bolmaz halk matladynyň tas oňuny da gatnaşdym. Ýöne ähli gurrun şol el çarpışmalary hakkynda ýetýärdi. Ama da gurrunmyz uzaýaram bilen ýene bir sorak berýän belläşýärdi. Halk maslahatynyň ilki başdan parlamentin roluna kölege saljagy pikir edilmedimi? Ol pikir edilip ýürüýtedildi. Sebäbi ol parlamentin bir islenlik kararyny ýatyrmaga da halk maslahatyna hukuk berilenligi bilinip ýedölçün bir kesilip edilen zat ol döwlet siýasatyny amal etmegiň bir gurarlydy. Sebäbi Türkmenistanyň meclisiniň de hiç wagt bir öz başda karar kabul eden ýeri ýa bolmasa bir öz diýenini geçirjek bolup aýak bilen ýeri ýok. Ýöne şeýle ýa-da ýüze çykaýanna meselen şonu halk maslahatynyň nowatdaky maslahatyny çagyryp şu maslahatda da şol kabul edilen karary aýryp bolýardy. Ine şeýler äklatlar ol halk maslahaty başda diýenim döwlet siýasatynyň elindäki ýiti urar boldy. Başga bir eden bir ullukany iş ýok. Bolýa, amandadagy beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Kärdeşim Muhammed Tahiriň ýa-da Zaman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Döwlet eýçiligindäki edara karhanalar ençime wagt bäri hususy eýçilige satyga çykarylýar. Emma muňa alyjylar tarapyndan uly gyzyklanma bildirilmeýär. Potensial alyjylar munyň sebäbini karhanalaryň pes girdejiligi we satyn alynan karhanalary dolandyrmak boýunça berk çäklendirmeleriň girdilýänligi bilen düşündirýärler. Libapdaky habarçymyz Osman Haliýewiň maglumatlaryny dinläýär. Türkmenistan'da devlet eýçiligindäki karhanalary we obýektleri hususy eýçilige geçirmek 2013 ýyldan Türkmenistanyň prezidentiniň şol ýylyň 11 ýanwarynda kararyndan soň başlanypdy. Şondan bäri her ýylda bir näçe gezek auksion, ýagny bäsleşikli sowda geçirilip, olarda devlet eýçiligindäki karhanalaryň we obýektleriň 35-40 golaýy hususlaşdyrmaga ödürilenýär. Ýöne olaryň arasynda indi 3 ýyla golaý wagt bäri satylman gelýänleri de bar. Munyň sebäbi näme? Özünü bayram diýip tanadan Lewaply telekeçi bu aradaky öz şahsy pikir garaýşlaryny Azatlyk Radiosy bilen paýlaşdy. Onuň tasdiklamagyna görä, kim ýokary sowdasyna çykarylýan karhanalaryň köpüsi çöken, olaryň käbiri bolsa indi ençeme ýyl bäri işläni ogan. Olaryň binalarynyň arasynda geçen asyryň 70-nji ýyllarynda gurulanlary da bar. Hatta Türkmenawadyň hususlaşdyrmaga ödürilenýän ýaglyk fabrikiniň jaýy 1942-nji ýylda gurulan. Olary remont etmek üçin ummasyz pul gerek. Ýene bir sebäp bäsleşikli sowda çykarylýan karhanalaryň we obýektleriň ilki başdaky start bahasynyň ýokarylygy. Mysal üçin Garabeköl şäherçesindäki tikin önümlerini öndürýän Senagat kombinatynyň start bahasy 2.775.660 manat diýilip görkezlen. Jaýy geçen asyryň 70-nji ýyllarynda gurulan, içinde oturdulan enjamlar moral we fizik taýdan köwenelip giden ol kombinaty şol bahadan satyn almaga, jaýyny bejertmäge, enjamlaryny täzelemege telekeçileriň köpsünde zerur maliýe serişdeleri ýok. Şonuň üçin ol kombinat 2013-nji ýyldan bäri auksiona çykarylsa da satylman gelinýär. Türkmenawadyň ýağ ekstrakt karhanasynyň Sayad etrafyndaky et we sünk unyny öndürýän zawody bilen bagly ýagdaýda şeýle.
auksionda goýulýan ýene de bir şert, o da hususy eçlige geçirilen kärhanalardaki we obyektlerdäki iş orunlarynyň belli bir möhletde saklanyp galynmagy. Auksiona çykarılan obyektlerin arasında dükanlar, söwda merkezleri, naharhanalar we beýle hyzmat ediş nokatları da bar. Lewap vilayetinde olar az ilatly ýerlerde, esasan Seydi, Gazocak şäherleriniň we Bırata etrawynyň çäklerindäki demir ýol stansiýalarynda olarda yerleşer. Telekeçiler olary satyn alyp işledeniňden täzesini gurmagyň arzan düşjekdigini aýdýarlar. Her niçikde bolsa, geçirilýän kim ýokary söwdalary Türkmenistanda döwlet eýçiligindäki kärhanalary we obyektleri hususlaşdyrmaga tarap ädilýän ilkinji ädimler. Telekeçiler gelecekde bu işin has giň germeye boljakdygyna ve hususlaşdyrmagyň şertleriniň yeňilleşdirilejekdigine umyt baglaýarlar. Habarçymyz Osman Haliýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Türkmenistanyň maldarçylar özlerinden malyň dertini we ýüňüni satyn alýanlaryň ýokdugyny we şu sebäpden ýüňi malyň gyrkylan ýerinde taşlap gaýdýandyklaryny aýdýarlar. Şu ýylyň fevral aýynda prezidentiň karary bilen deri ýüňi ilatdan satyn almak Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler bileleşigine tapşyryldy. Odalar girdejili çyg mal bolan deri ýüňi ýerleşdirmegiň häzirki ýagdaýy barada Mary vilayatynyň Bayramaly etrawyndan merjen bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläliň. Ony habarçymyz Sultan Açylowa geçirdi. Türkmenistanda soňky ýyllarda ýanky iri ownukmalaryň ýüňleri, derileri hiç zada geçmen raýa bolýandygy barada aýdylýar. O ýerlerinde şu ýagdaýlar nähili? O ýerlerinde şu bakylýan ýerini goýundaryň bakan ýerlerini taşlap gaýtýarlar, gyrkansaňlar ýüňüni. Deremken olam alnanyk, hiç zada geçen ok. Hoçalykda mal öldürilende o ýerlerinde şonu nämet däleriň eýeleri. Onda ýerde taşlaýarlar, alýan ýok, şoň hiç bahasy ýok. Şu ýozum moduldy gymmat bahasatlar da, indi şolar alynok. Ýüňe alynmaly bize hal tokosoňam bolýar. Näme etseň bolýar, şoň hiç bahasy bolmasyň, şok bakyp görän ýerlerini taşlaýarlar, gyrkýarlar. Şunun möçberi ulum meýesi barada näme aýdyp bilýärler hamda hal üçin malla adamlar köpmüşi daýa bolýan ýüňüň ýa bolmasa ýerde bile oklanýan derleriň möçberi ulum meýesi. Möçberi käbir adamlarda kän goýundy bar, çöllerde bakyp görün. Ha o kän. Ýöne soňa eýe ýok. Şu ýüňlerine zatlaryna. Eýe bolsa bizde de kän zat boljakda. 2015-nji ýylyň başynda Türkmenistanyň prezidenti ilatdan ýüňderi önümlerini ýygnap almak barada şolar täzeden işläp daşary döwletlere çykarmak barada bir görkezme beripdi. Şundan soň şu ilatdan şu ýüňderi önümlerini ýygnap almak ýoly goýulanokmy? Owalar aýlanyp ýüňderini alanoklarmy? Ýerde gurdy, ýygnýatdylar. Öýme, bam deriňiz barmy, ýüňiz barmy diýip aýlanýardy. Indi häzir hiç zat ýok şolardan. İki malım olsa bir ayet, ýüňi bar bolsa, 5 kilete bolsa, 10 kilete bolsa, bir ýetler. Indi 100 kile, 1000 kilete bolsa alanoklar bar, ýete ýok, hiç ýylky. Näçelerden dowam etdi, şu ýüňderiniň daýa bolýan. Daýa onun näsil bolundurmy? Indi Türkmeniň ýaşyl höküminde şu ýüňden derden bizim özümizde nähilek önümler taýýarlap bolar diýip hasap etdiňi, men şu näme biz öndürip biljek. Ýüňlerden çempir örüp bolar, jorab örüp bolar, keçetip bolýar. Näme eteýin diýsek şu zatlardan ýylyratlar öndürip bolýar da kysgaýtak zatlaryň. Saňa düşegem bolýar eteýin diýsen, hal tokat bolýar. Nähil gowy hallar, her öýde tokolýat ozul. Indi ýok şolar. Halinin dokulmayanı näme sebäp boldy? Halin dokulmayan ýüp ýok. Ýüp git. Goýunyň ýüňi gerek o zatlar üçin. Renkli ýüň gerek, renk boýu ýok. On tutusuna alaýatyň da indi o zatlar näme diýär? Şonu özüň egirip, özüň boýap dokap bolanokmy? Özüň egirip dokap bolan renkini duşuryp bolanok. Renk kin duşurmak. Olara kän baka gerek bolýar onu. On öz renk bolsaňsa. Şol ýüňi derini şu etraplarda ya da vilayetlarda käbir ýerlerde kursalar da fabrikleri hem aqylyn izlemede iş boljak hem özümizin önümler arzan boljak daşary ýurtdan getiriljek gel da gaýta daşary ýurtdan çykaryp suratlar näme zatlar meýdanda ýaýrap ýatyr görür ýerler ýürüň tutanok suratlar görüňdi bolsa her ýerde fabrikler şonu dokyan
Onu gelin gizlemezem en tapası yeri gitmezdi. Dokardı sonu. Bir yerde iş tapsa işleteceksular. Bizim Türkmen gizlemez yaman kovu işen yere. Tapan zaten hazırım etcek olup da saçıpyatır. Solara iş olacak. Hem özümüzün önüm arzanrak olacak. Bizim şu vakitte yense zatlama taşarı yurttan geliyor. Türkiye'den yeniden geliyor. So zatlar önümüzün önsüne ile kovulacak. Belki özümüzü de öne yetter. Daha o tavrikler nimet. Arzuva etiyaz bulubam geliyor. Allah bula yetter. Ağamansa olacak. Habar Sima Sultana Çilovanın Mari vilayetinin bayramalı etrafının yaşayıcısı Mercan Dayda bilen geçiren söhbetleşligini dinlediniz. Habarlar gündeligimize devam ettirýäris. The Washington Post gazetesi dünýäde adam hukuklaryny depeleýän 5 ýurdun liderleri barada çap eden makalasynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow barada hem maglumat berýär. Hususan da Berdimuhammedow we onuň garyndaşlarynyň ýurtdaky durmuşa ähli taraplaryň gözegçilik edýändikleri aýdylýar. Makalanyň mazmunyny habarçymyz Döwlet Bayhandan dinläli. The Washington Post gazetesi döwlete salgyk töleýän raýatlar bilen bilelikde ýol başçylary Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gollawuna adam hukuklaryny baskalayan liderlerle tanıştırmagy maksat edinipdir. Gazet öňün çap eden makalasynda adam hukuklaryny baskalayan dünýädäki 5 ýurdun lideriniň adyny azap, olardan Özbegistanyň prezidenti Islam Karimow arada bolsa ýürüte durup geçipdir. The Washington Post gazetiniň ýazmagyna görä, Kommunistik partiýanyň owalky ýol başçysy Islam Karimow Özbegistana gaty berkdar aýar. Ol 1991-nji ýylda Sowet Soýuzundan aýrylanmadyna ýurtda bar bolan ähli syýasy oppozisiýany ýok edip, metbuat işgärleri bilen ähli garşydaşlaryny tutsak edipdir. Makalada Obama hökümetiniň inni Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Owgansan syýasaty barasynda Özbegistanyň ören wajyp rol oýnaýanlygy, şeýle-de İslam döwleti toparynyň Orta Aziýadaky ýurtlarda barha ýaýlanýanyň sebäpli Karimowa goltuq berýänligi aýratyn nutalyp geçilipdir. Amerikan metbuat organy öz makalasynda Orta Aziýa ýurtlarynyň ýene 2 prezidentiň adyny azap geçipdir. Olar öz ýurtlaryna adam hukuklaryny baskalayan Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon bilen Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowdyr. The Washington Post gazetiniň ýazmagyna görä, Emomali Rahmon ýurdu dolanýan makaly Täjikistanyň adam hukuklary ýagdaýy hasam yaramazlaşypdyr. Ol öz garşydaşlaryny we garaşsyz metbuaty semedipdir. The Washington Post gazetesi Human Rights Watch guramasynyň maglumatyna görä, onuň hukuklyk işgärleri etmedik günälerini öz boýnuna almak üçin adamlary ýygyderli gynayarlar diýip ýazypdyr. 2006-njy ýylda häkimet başyna geçen Berdimuhammedow bolsa dünýäniň iň repressiw ýurduny dolanýarlar. Anha, hut şeýle sözler bilen başlaýar. Makalada Türkmenistanyň metbuat azatlygynyň başlap din azatlygyna çenli adam hukuklarynyň we azatlyklarynyň hemmesiniň diýen ýaly bir çäklendirileni aýratyn talypdyr. The Washington Post gazetesi Berdimuhammedow we onuň maşgala agdalary ýurdun jemgyýetçilik durmuşyny dolu öz eýeçiligine alypdyr. Human Rights Watch guramasynyň maglumatyna görä, 1990-njy ýyllaryň ahyrynda we 2000-njy ýyllaryň başynda bolan köpçülikliň tutsak edilişiklerde basylanlaryň maşgalalary hinide çenli olaryň ykbaly barada habar alyp bilmeýärler diýip ýazypdyr. Metbuat organynyň ýazmagyna görä, Aşgabat, Washington üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Owgansandaky bähgitleri taýdan ähmiýetli ýurt hasaplanýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň goltgusy bilen Orta Aziýadaky ýurtlarda adam hukuklaryny baskalayan 3 prezident baradaky makalada olar bilen bir hatarda Bahreýnyň şahsy Hamad ibn Isa al-Halifa bilen Ekwatorial Gineýanyň prezidenti Teodoro Obiang Nguema Mbasogo'nun ady hem ýatladylypdyr. Habarçymyz Döwlet Bayhanyň maglumatlaryny dinlediniz. Türkmenistanda hususy biznes üçin nähili mümkinçilikler we päsgelçilikler bar. Azatlyk radiosynyň Facebook we Wkontakte sosial ulamlarynda ýerleşdirilen şuňky bu sowalymyza gelen tesbirleriň birinde Gulnaz Allanazarova her urda päsgelçilik bar. Polisiýa tutýar 5 manat disleýär. Gadananyňy bermeli bolýar. Gara hyzmat çekene hiç hili mümkinçilik ýok diýip öz tesbirinde ýazýar. Hormatly radio dinleýijiler, efirde gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi bize mälim etmäge
bilmä çağırýarys. Şunuň bilen habarlar gündeligimize geçirip gutarýarys. Hazırly haraket etmeden soňany ýazgy görnüşinde hem diňläp bilersiňiz. Gidip çıksam kenar